Salam, hormatly watandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 10 apryly hepdäniň şenme güni. Hoş geldiňiz Demokratik Watan Türkmenistan Halk Gerekiniň kanallarına. Şu günkü biziň gepleşigimiziň temasy hakyky watançylygyň gahrmanlygy. Gelin şu arada gepleşelim. Ine men mysal hökmünde bir size mesele mysal hökmünde bir gahrmançylyk öküdeyim. Şu meseleni şu yani gahrmançylygy biz analiz edip geçelim. Ine Rus basbaljylary Ukrainanyň yarasy söwüş eskerini Ukraina şöhrat diyen söz için attılar. Ukraina şöhrat diyenden soň atynyň Ukrain eskeri Aleksandr Matsievski özü Moldawadan. Moldavia şäherini, ýa-ni Moldavia döwletinde ýaşap ösen olan Ukraina soňky 10 ýylyň içinde gelip maşgalasy bilen ýaşap şo ýerde erkin ýaşanan adam uruşa gidip ýa-ni wepat bolýar. Aleksandr Ukrainanyň harby güýçleriniň demirgazyk sebitleriniň gowranyş bölüminde gulluk etdi. Ol Çernigiv sebitiniň territorial gowragynyň 119-njy aýry brigadasynyň töweççisidir. Aleksandr Matsievska Rus basbaljylar tarapyndan öndürilenden soň Ukrainanyň gahrman ady berildi. Gelin men size käbir videolar okuyayım şu tema boýunça, ondan biz gepleşigimizi dowam ederiz. Bir minut başlan ses yok. Yani men bunu düzdüm. Bir minut. Героям слава! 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 Герою слава! Героям слава! Україні слава! Я открыла телефон в Фейсбуке и смотрю, Саша, вот это кат самый ужасный, вот этот расстрел. И я смотрю и понимаю, как бы это мой сын. И я закричала: Саша! Это был шок. Саша! Опять я смотрю на это, я смотрю опять, всматриваюсь. Саша! Я смотрю, это Саша, это мой Саша. Наш папа, у него была истерика. Это наш папа, бабушка, это папа, мама, это папа. Он звонил на второй день со мной, это наш папа, это наш папа. Я его узнал, как он курит, как он стоит, как он... Это была страшная истерика, это был крик души, это плакал, сильно плакал, просто плакал, рыдал в трубку. Героям слава! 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 Герою слава! Героям слава! Україні слава!
Hormatly vatandaşlar, ine men size bir näçe kadrlar okudum TikTok'tan. Ine şu ýerde iki waka bolup geçdi. Men şu iki wakanyň size düşündirjek bolýar. Birinjisi, Ukrainada basbalcılar tarapyndan ýetir alınan Ukrain eskeri hukuk astynda bolsa da öz soňky sözüni namartlaman Ukraina şöhrat diýip, ýani gorkman öz basbalcılaryna ýüzlerine seredip wepat boldy. Ine hakyky watançylyk. Watanı basbalcılara karşı mertlerçe görüşüp ýetir düşderde Ukraina şöhrat diýip öldü. Özüňiz pikir edin, watanymyzda bir çodaýsa, eger bizim şuraya ýagdaýda bolaýsak, biz Türkmenistana şöhrat diýip ölüp bilermi, ölüp bilmersmi? Beriň şo soragy özüňize. Men her gün şo soragy özüme soragy hökmünde berýär. İkinci bolup geçen waka şu ýanky videolarda gören bolsaňyz, ol Ukrain halkyna basbalcılar gelende Ukrain halkynyň agzybirligini ve Ukrain halkynyň öz gahrymanlaryna uly hormat goýup syýraşyny görýär. Hormatly vatandaşlar, ine şol bir halk Ukrain halky görüşýär öz watany üçin, öz territoriýasy üçin, öz azatlygy üçin. Ine şu ýaly gahrymançylyklar içinde geçip dur, şol söýüşiň içinde. Bizim şulardan mysal almaly. Sebäbi bizim halkymyz häzir gaty kyn ýagdaýda, gaty betbaçylykda. Ine men size bir başga da düşündirjek bolýan hormatly vatandaşlar, egerde biz Türkmenistanyň taryhyny alyp görsek, bizde de köp gahrymanlar boldy. Bizim olar hormat goýup syýraýardyk. Ýöne kynansaňam soňky 32 ýylda bizde diňe iksan gahryman emeneldi. Birincisi, halka allap kezapçylyk edip halkyň pullaryny ogurlany üçin öňüne 5 gerek gahryman medali veren Türkmenbaşy Kliçkaly Gorkok Niýazow. İkincisi, olam halkyň hakyny iýip, halkyň pullaryny ogurlany üçin öňüne 2 gerek gahryman medalini berip, öňüne arkada Kliçkalyny goýan kezzap, öz tohumynyň arkada Gorkok Gurbanow Berdimuhammedow. Menin size bir soragym bar, hormatly vatandaşlar. Egerde bizde prezident saýlawlary ýok bolsa, egerde bizde meclis saýlawlary ýok bolsa, egerde vilayatlardaky hekimleri prezident saýlasa, egerde hemme saýlanýan adamlar diňe iki kelleli prezidentiň spisa boýunça saýlansa, halkyň hiç zady saýlamana haky bolmasa, egerde öz tohumynyň milli lideri, öz tohumynyň arkada bizden soraman, bizim pullarymyza öz arkadak şäherini kurýan bolsa, ol şäheriň binalaryna öz adyny, öz kakasynyň adyny, öz atasynyň adyny, öz atasynyň dwaýurun doganynyň adyny beren bolsa, her vilayatda öz tohum üçin, öz itler üçin, öz ýanky atlar üçin köşkler kurýan bolsa, egerde öz tohumynyň arkada öz oğluna prezidentlik wezipesini padarka berýän bolsa, onu diýmek Türkmenistan häkimetini iki gerek gahryman adyny alan Gorkok kezzap arkada basyp aldy. Onu diýmek konstitusiýamyzda berkidilen döwlet guruş sistemasy diňe bir adam üçin işleýär. Onu diýmek döwlet bir adam üçin. Onun adam iki gerek Türkmenistanyň gahrymany bolan Gorkok kezzap arkada üçin. Ya da gıyskaça sağda dille düşünürsem, Türkmenistan döwleti ýok. Türkmenistan toprağının çägine diňe Türkmenistan atly Gurbanoğlu'nyň husus döwleti bar. Egerde menim aýdan zatlarym Türkmenistanda bolup duran bolsa, onda bizim şol Gurbanoğlu'nyň husus Türkmenistanyna haksız raýatlar diýilýän adamlar. Siz näme pikir edýäňiz? Ýazyň öz kommentarýalaryňyzda şu videoňy aşaňda. Hormatly vatandaşlar, egerde Türkmenistany basyp alan ikisany Gorkok kezzap, olaň birisi Türkmenbaşy Kliçkaly öňüne 5 gerek gahryman adyny alan kezzap beýlekisi bolsa, arkada Kliçkaly öz tohumynyň milli lideri öňüne 2 gerek gahryman adyny alan bolsa, onda şol ýaly kezzaplar we Gorkok adamlar gahrymançylyk etmän, gahryman bolup ýurdumyzy bütün dünýäde maskara edýärlermi ýa-da ýok? Bize şol ýaly kezzaplyk edýän hiç wagt gahrymançylyk edip görmedik
gorkok, falşiw gahrymanlar direkmi ya gerekkämi? Yazın kommentariyada öz jogaplaryny. Menin pikirimçe şul iki sany Türkmenbaşy we arkadak diýişgal kezzaplar Türkmenistany gahrman adyna zaýladylar. Biz hökman suratda iki kelleli prezidentler tutsak etmeli. Bar özüne alan medallarynyň kararlaryny resmi taýdan ýatyrmaly. Hormatly watandaşlar, men şul video gepleşigimde size hakyky gahrmançylyk eden adamy we gahrmançylyk etmeýän, yalanlyk bilen gahrman atlaryny alan adamlary öküldüm. Şoň tapawudyny öküldüm. Ine şurada bir gahrmançylyk edip Ukraina şöhrat diýip öz janyny gurban edýär. Bu tarapda da gorkup kezzapçylyk edip öz janyny gurban etmäge aňyrda dursun. Yalan maglumatlar berip adamlar allap özlerine bir näçe çegerek gahrman atlar, gahrman medallar berip kezzapçylyk edip ýören adamlar görkezdi. Ine şoň ikisiniň tapawudyny siz görüp dursunuz. Bizde falşiw gahrmanlar, falşiw döwlet ýolbaşçy, bizde falşiw demokratiýa, bizde adatlyk ýok. Ine men şunu görkezek boldum şu videomda. Bizim kezzapçylyk edip öýlerine bir näçe gahrman medallar alýan paraxorlary biz duruzmaly. Watandaşlar, soňky 32 ýylda Türkmenistan şeýle bir paraxorlyk döwleti öwrüli. Welin kezzaplyk, ýalakaçylyk döwletde höküm sürýär. Türkmenistan döwletimizi kezzap gurbany guly şeýle bir derejä getirdi welin. Kezzap bolsaň, halkyň hakyny iýýän bolsaň, halkyň pullaryny ogrlap, sen şo halkyň resmi taýdan gahrmany bolýan bolsaň, onu sen milli lider bolýan eken. Ine şuraya döwlet kurdular. Bizim halkymyz üçin Türkmenistan döwletiniň azat bolmagy gaty wajyp. Bizim sabırlygymyzdan pidalan Gurbangul we Serdar Berdimuhammedowlar iksan kezzap daş töweregine dile öz ýaly kezzapları, yallaklary, paraxorlary üýşüp Türkmenistanyň awraýyny utanman bütün dünýäde dökýärler. Türkmenistan Gurbangul kezzapdan diýilmeli we öz garaşdyrlygyny almaly. Menin bir beğenýän zadym soňky 2,5 ýylda bizde watançy, namusly, azatlygyny güýçeýän we isleýän halk dörep başlady. Jemgyýetimiz ösüp başlady. Halkymyz köp zada düşünüp başlady. Biz bir zady hiç atanyň unutmalylar. Bizim arzu edýän azat durmuşymyzyň gelmegi diňe bize bagly we ony diňe biz gorap bilersiz. Prezidentim, hukuk koruyan gurumlarım bizim azatlığımızı korumadan başarsa elimizden hem alar. Yine hormatly vatandaşlar, men size ýagny şu gün Türkmenistanyň gahrmanlary we Ukrainanyň gahrmanlarynyň arasyndaky tapawudyny görkezdim. Gelin men size ýene bir gerek şu videony görkezeyim. Şul gahrman oglan Aleksandr Matsievski Ukraina şöhrat diýip ýaraksız, ýa-ni ýesir alınıp ýaraksız öz janyny basbaljalara garşy seredip öz janyny watan üçin gurban berdi. Ine bize şuraya bolanlar adamlar gerek. Ine şuraya adamlar bolanlar Türkmenistan döwletini hiç kim ýeňilmez we Türkmen halky diňe gowuluk bilen, diňe gahrmanlyk bilen bütün dünyada şoň ady ýaýrar. Sevgili vatandaşlar, ýene öýre. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen men öz çykyşymy utarýan we inlik çykyşlara çeldi size sağ ol diýen. Sağ ol.